dünýä inip, goşa taryň güýjünden ak baharyň sesi bolup iňleýän bu otly mukamy, şirin mukamy bilmen indi näçe gezek diňleýän. Her gezekde ýüregimi dersdirip, 1001 gezek çaý-naharyny sowadan, atalaryň sežde eden dutary seň sesiň, gör nähili owadan. Pyragyň paýhasy, sazyň gazaly, Eý, nazar perdeden ylham alany, Dowzahy hasaplap seni çalany, Ýanyp duran oda atylan dutar. Garagumuň arzylysyy geregi, Şükür bagşyň ýaga uýar ýaragy, Gör näçe ýüregi, otly ýüregi Gerşinde göterip getiren dutar. Inçe keşde ýaly, inçe öwrümiň, Ölçegi ýok, ölçäre umman göwrümiň. Bu beýik halkymyň ajap sungatyň Taryhyn asyrdan getiren dutar.